Seniň dymmak üçin ähli tagallary etmeli 14 ýagdaýyň. 1. Gahar gazaply wagtyň dymjak bol. Gazap gelende dil işleýänler, akyl ýyza galýanlar. 2. Eger meseleniň taryhyny dogry bilmeýän bolsaň, dymsaň bolar. Howlugyp netije çykarmak käte düşünşmezliklere we peýdasyz dawa jenjellere sebäp bolýar. 3. Seniň dymmagyň adamlaryň arasynda gatnaşyklary halat edip biljek bolsa, dymay, kelläňe gelen her pikiri aýdyp oturmagyň hajaty ýok. 4. Gyýgyr mangurlap bilmejek bolsaň, dymanyň owy. Sesiň gataltmak köplenç ýagdaýda peýdadan köp ziýan getirýär. 5. Maslahat soramadyk bolsalar, dymmagyň dogry, gadar gymmatyň ýokarlanar. 6. Aklyňa erkedip bilmejek derejede duýguly ýagdaýda bolsaň, dymsaň otursaň, soňundan ýökünmeli bolmarsyň. 7. Aýtjak sözleriň dostlugyny ýa-da gatnaşyklaryny bozup biljek bolsa, her zat etgelin dym. 8. Sözleriň ýöne kimdir birini anjytjak bolsa-da, dymmagyň dowam et. Meseleni çözmegiň elmydama has gowy ýollar bardyr. 9. Dinlemek gürlemekden peýdalyrak bolsa, dymyp goýber. 10. Öz duýgularyny ýa-da niýetlerini anyk bilmeýän bolsaň, dymanyň gowy. Käwat özüňi dogry düşünmek üçin dymmaklyk wajyp. 11. Töweregiňde adamlaryň ýagdaýy tartkanly bolup, görlejek gürrüň hem olary öjükdirjek bolsa, dymyp otur. 12. Eger sözleriň biriniň ýarasynyň üstüne duýy sepjek bolsa, dym. Käme kaldymyşlyk iň gowy gollawdyr. 13. Maskaralamak üçin ýa başga bir betniýet bilen ýa bolmasa ar almak üçin bir zady diýetiň gelse, çynyň bilen dym. Betniýet bilen aýdylan sözler käte ýürekleri öçmejek ýaralar salýar. 14. Sözleriň özüňi beýgeldip beýlekler hem bedelçek bolsa, pikirlenmendim. Beýik Allah tekep bir beseldir, pesbäl bolan bolsa beýgeldir.